Salam, gadırlı illeşler, mehriban vatandaşlar. Bugün Viyana'da halkara konferensiya açıldı. Şol konferensiya nimeden Türkmenlerden, daşary urt Türkmenlerinin halk prezidenti hem de devletanın lideri Murat Gurbanov katnaşıyor. Men ine Şwetsiyada oturan yerimden häzir Viyana bilen aratnaşyk gurnadım. Inni häzir şu Murat'a hoş geldin diýeliň. Ilki Murat hoş geldin biziň gepleşigimize. Gurundaşlyga. Sağ olun. Salam. Sesini biraz kataldın. Inni şu barada geçen konferensiya barada bir näçe soru vermekçi. Şu belki size de dinleyicilere, tamaşaçylara da gyzykly bolar. Murat, ýa-ni kardeşim, hoş geldin biziň gurundaşlygymyza. Şu nene konferensiya açyldy Viyana'da. Şeýle dämi? Ol Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň konferensiýasy. Indi şu konferensiýanyň nemesi näme? Temasy näme? Näme başlanan konferensiýa şu? Ýene salam hormatly vatandaşlar. Şu konferensiýanyň esas temasy adam hukuklaryny gorumak we dünýäde demokratiýa prinsiplaryny diýmek, demokratiýa gymmatlyklaryny, demokratiýa ýa-ni jemgyýeti östürmek üçin konferensiýa. Doğru. Indi şu aýda men ruhsat bolsa menem aýdaýyn bu konferensiýa menem gatnaşmalym. Şu wagt dogrusu ikimiz bu nemeni gepleşigi Viyana'dan geçirmelilik bile. Ýöne bu gedek netiýe bolmady. Sebäbi men döwlet gullukçysy bolamsam, men işten goý bermediler. Sebäbi işin gyzgalanly wagty häzir. Ýöne netiýe etse geljekde belki göskönlük Viyana'dan hem şeýle nemeni gepleşigi bilelikde gurnarsy. Inni bu gedeklikçe şeýlerik bilen Türkmenistanyň hem Türkmen protest hereketinden ýalňyşmasam 2 ketek adam bolduňuzlar şu konferensiýada. Inni siz bugün eýam açylan çykyş edip ýetişdiňizmi ýa näme hili ýagdaýlar? Yo, şu gün men çykyş etmedim, sebäbi men temamda şuňky konferensiýanyň sessiýasynyň temasy parlamentarizm, ýani parlamentler demokratik gymmatlyklaryny, demokratik institutlary nähili goramaly. Şu barada gepleşikler gitdi. Men parlamentde işlemän soň, Türkmenistanyň parlamentde aýdarýaly zat bolman soň men şu temada çykyş etmedim. Men ertirki we ýerden we öýlerden soň ýani sessiýada çykyş edem. Doğru. Doğru näsem Türkmenistanda henüz hiç wagt bir parlament diýerlik parlament bolmady. Sowet döwründe o parlament ýokary Sowet diýilýärdi. Ýokary Sowet hemişe bir işçi, bir köwüşçi diýen ýaly hökümetiň özü belleýärdi. Onuň o pahyrlarym oturup ýöne näme diýilse şo öňde çykyş edýän bir zat diýse şoňy el galdyryp Almanca sowatlaryny, aýlyklaryny alyp ýerlerine gaýdýardylar. Bir garaşsyzlyk döwründe onuny merwet boldy. Bini diňe hökümet pitikläp öz ýaranjaklaryny, şu ýalýaglaryny prezident tarapyndan görkezlen adamlary infomky ýokary Sowetde diňe şol saýlawsy bellenen görnüşde jemlediler şol deputatlary. Inne ondan soňra hasam meter. Inni hemişe şol diňe döwletiň öz görkezlen adamlaryny deputat dip belleýärler, ana boldy şoň bilen gutorýar. Jübi parlamenti diýilýär. Doğrudan hem siziň aýdyşyňyz ýaly o parlamentarizm barada Türkmenistanyň agyz doldurup aýdary bir material ýok häzirlikçe. Ini ertir egerde siz çykyş etjek bolsaňyz näme bagyşlamakçy öz çykyşyňyzy? Ertir ine birinji bilen adam haklary jemgyýet, ýani graždan jemgyýet boýunça, graždan jemgyýetiň diňle boýunça gurumlar alyp barlar. Ine şo ýerde men Türkmenistanyň bolup geçen zatlary gyzga, ýani 3000 ňyň içinde aýdan we ýerden men bir topar materiallary paýlan. Ýani bir topar döwletlerden ýolbaşçylyk edýär. Bir topar Ýewropa komitetlerinden ýolbaşçylyk edýär. Olary ýani hersini eline beren Türkmenistanyň Türkmenistan boýunça biziň eden raportymyz. Doğru. Öýlerden soň ýani azat metbuat boýunça gepleşik bolýar sessiýa. O ýerde de men Türkmenistanyň azat metbuat boýunça düşündiren.
Yöne şu gedekde men çıkışımda diňe Türkmenistan boýunça çıkış etmen, Orta Aziya boýunça çıkış eden sebäbi sizin bilişiňiz ýaly bir assambleýa gatnaşýar, ýani halkara grajdan inisiativ diýip bir assambleýany döredildi. Ýewropada ine şoňa size menim gatnaşýan, şoň üçin Gazakstanyň hem Kyrgyzstanyň hem wekilleri bana şu çıkışımda şu temaları aýtyp goý diýip haýyş etdiler, ona men aýtyp geçerim. Doğru. Müsaade tüys gepin geldi geldi Murat. Bir iyileşmede bir gımmatlı bir maglumaty getirmelim kakdiyen. Geçen yıl bizim şol gurnan Türkmen protest hareketinin içinde gurnan geňeşimizi betperlik bilen dargytdylar. Käbir şol niyeti peýali düzü bolmadyk adamlar. Emma oňa derek biz ýa tesmedikde gaýtym halkara derejesinde geňeş gurnadyk. Innin ha şomradyň häzirki aýdýany şol biziň şu ýyl gurnan halkara derejesindäki geňeşimiz. Ýani islenlik pursatda bize edýän işimize päsgel berseler emhemen agentleri ýa bolmasa ýöne samsyk adamlar ýa da niyeti kaza adamlar biz ýa tesem dokda başardykdan ýene de bir adım gaýtym öňe ätleýär. Inni ştada berjek sorum mana ertir ýyl nimeleri şu Türkmenistan aradaky materiallary ýaýratjak diýdiňizde şu gelen gatnaşýan delegasiýalaryň arasynda wekillerin arasynda. Umuman bu konferensiýa näçe ýurtdan adam gatnaşýar, delegasiýa gatnaşýar? Şu konferensiýa her tema boýunça ýürütü ýurtlar gatnaşýar. Mesela üçin parlamentarizm boýunça şunky temada ine Awstriýa parlamentin ýolbaşçysy, Ýewropa parlamentin ornmasary gatnaşdy. Şu ýaly 57 döwletden, ýani çlenleri gatnaşýar. 57 mi ýa 52 mi? 57. 57 döwletiň ýani agdalary, ýa daşy işler ministrleri, parlamentin agdalary, deputatlar, ýani wekiller gatnaşýar. Olaryň haýsy sesiýa gatnaşýany diňe registrasiýa edýänler bilipdiler. Sebäbi ol hem fizik taýdan hem online taýdan iki tarapdan gidip oturypleşikler. Şoň üçin onu men size aýdyp biljekkä näçe adam gatnaşýar haýsy ýurtdan. Hem ýurtdan gatnaşýar hökümet suratda. Online'da mı ya fizik taýdan men onu kerikle biljekkä. Doğru. Yani fiziki diýeniňiz şol özü gönümel gelip diri canlı gatnaşmak var. Hem online internetimiz bilen gatnaşmak var da. Ona diýmek hemme ýurtlardan gönü gelmen wekiller käbirleri online yani internetimiz bilen gatnaşýarlar şeýle konferensiýa. Awı. Inni onu Türkmenistanyň barmy resmi wekil? Hi gözüňizi ilmi gaýmalap göremi konferensiýada? Türkmenistanyň wekillerini göremi. Görüsme kategoriya. Warşawada gatnaşamda şular online distans arkaly ýani gatnaşdylar. Şu gedegim şu ýere gatnaşar ýa ulun bir ýüzü ýok. Ýa halkara gurulmalarynda biz bulary ýeňdik. Onu gürlemäne sözü ýok. Gaçyp ýörler. Ýa uly pretenziýalar, uly ýani ardalar, şikaýatlar üstlerine dur. Gelmeýän distansiyada küçük raportlarını iyi verip açıp ýörler. Şoň üçin şu rejimiň, awtoritar rejimiň awraýy diňe köşkün içinde. Köşkün daşsa halkyň içinde ýok, halkary gurumlaryň arasynda maskaraçylyk. Doğru. Doğru. Nime diýäňiz-de ullukan bir ýüzi ýok, uly ýüzi ýok diýäň mümkinçe asla ýüzi ýok şuň. Bir ýere çykyp bir halkara derejesinde bir haýsydyr bir nime awraýly konferensiýa, ýygnaklara, sessiýalara gatnaşmaga hiç ýüzi ýok. Ýöne Türkmenistanyň döwlet hökümini nime töleýän, agdalyk puluny töleýän, wznos töleýän gurumlaryna baryp gatnaşýandyrlar, oňa hökmany çagyrylýarlar da ýöne nire gitseler hem mudama bulan kütleri gasypdyr. Sebäbi baran ýerlerine elbetde adam hukuklary hakynda, söz metod azatlygy hakynda hökman suratda soraw berilýär. Olara şoň üçin olar gaçyp aýlanyp ýörler şu tilki ýaly. Inni ştada ýene bir soraw gelip çykýar. Protest Türkmenistanyň protest hereketinden adam barmy? Hey. Ol elbette daşary ýurtlardan barmalar barsa ýurduň içinden nädiňe resmi suratda boý berilmeli olar. Ýöne şu erkinlikdäki protest hereketden hey bir başy
özüňizden başga wekil barmy? Mene görmedim tebe adam köp. Olun registrasiýasyny barlaýmadan registrasiýasyny barlap bilemek ýöne gözüm bilen görýänlerime, ekranda görýänlerim tanýanlarma ýok. Diňe Özbekistanyň bir erkin Özbegistan diýip bir hemişe edýän bir watançyny gördüm ýa, Özbekistanyň watançyny. Ýöne Türkmenistanyň mene hiç kim göremem. Dogry. Entek ertelik sansiýasy bar, mümkin gelerler. Dogry. Inni Murat, ştaýda innik horow geçmeden öňe men bir şuun biziň Erkin Türkmenistan TV radiosynyň forumuna bize ýazylan bir nimeni okap bermekçi. Kinayaly nimeni seslenmeni. Onuň men şoňa beren jogabymy, ýani Erkin Türkmenistanyň beren jogabyny. O jogaplaryň hemmesini men ýazyp geçirmem, ony ýürüte oturan adam var, şol nemelere jogap berýän. Hanni şol soraw şeýle. Antipropaganda diýen bir ýyleşimiz, özüne şol ady alan ýyleşimiz şeý diýip berýär. Welsa paraga. 3-nji saýlawlaryňyz haçan? Öňkü saýlawa gatnaşanlaryň maglumatlaryny ofisiňizde tapşyrdyňyzmy eýýäm diýär. Indi bu ýaňsyly soraw. Ýani näme üçin şeýle ýaňsyly soraw berýärbi? Men çakymça, hanny siz şo taýda erkinlikde prezident saýlawlaryny geçirip Murat Gurbanowy prezident saýladyňyz diýen many bada, şonun bir netije barmy diýen. Onuň men özüm häzirlikçe ögün öz adyma gelen taýmyňa şeýle jogap berdim. Siziň bu ýaňsyňyz gaty ýerliksiz. Halkyň saýlan prezidenti eýýäm Ýewropada halk üçin işläp otur. Netijeler gelecekde belli bolar. Eger siz demokratik usulla saýlanan prezidentin işini gollap, halkyň azatlygy uğrundaky görüşe goşant goşup bilmeseňiz, onu iňlerki ziyan vermekden, dilinizi çeýnemekden saklanyň diýdim. Şuň bilen baglanyşykly bir soraw beresim gelýär. Siz häzir şu konferensiýa halk tarapyndan saýlanan prezident hökmünde gatnaşýaňyzmy, ýoksa da öňkülüňiz ýaly DBT, Demokratik Watan Türkmenistan siýasy halk hereketiniň lider hökmünde gatnaşýaňyzmy? Nähili formada gatnaşýaňyz? Statusda, durumda? Konferensiýanyň bir şertleri bar. Haýsy statusda sen ýazylan bolsaň, şu statusdan sen çykyş etmeli. Men ilk başta 2021-nji ýyla başynda DBT lider diýip status boýunça ýazyldım we şu status bilen görýär. Ýöne men hemme hatlarymda we çykyşlarymda we ýanky gepleşiklerimde şol halkyň beren fetlerini, halkyň beren wezipetini ulanýan, düşündirýän we olar makulaýar. Doğru. Inni ştaýda onu bir zady elbetde aýtsa bolar. Olam siz şol öňkü neme boýunça ýazylşyňyz ýaly DBT-niň lider hökmüne bu konferensiýa gatnaşýan bolsaňyz, bu konferensiýaň esasy temasy başlaýdyşyňyz ýaly adam hukuklary bilen bagly. Adam hukuklaryny goramak hem parlamentarizm hem beýleki ýene de o taýda onlarça belki temalar bardyr da. Maňa da iyi verilenler ýadymda o taýda aýal gyýdylan hukuklary bar. Belki siz şol urdanam nime dersiňiz, bir zatlar aýdyp ýetişersiňiz, bilemek ol siziň wagtyňyza hem öz mümkinçilikleriniňe bagly. Ýöne bu taýda men ýatlatjak bolýan adam indi siz şol siz şol DBT-niň lider hökmüne gatnaşdym, siziň halk tarapyndan erkin dünýäde saýlanan alternativ usulla saýlanan halk prezidenti. Şoň üçin meniň sizden etjek haýyşym, egerde siz öz e-mailiňizde, öz beýleki şol aragatnaşyk adresleriniňizde halkdan, Türkmenistanyň grajdanlaryndan, içinden ýa daşyndan haýyşlar, arzalar, zatlar gelip gowuşsa, siz şonu ýetirip bilermisiňiz? Şu konferensiýada halkara derejesinde şoňa ünsü çekip bilermisiňiz? Şu soralara. Elbette biz şu konferensiýada hem adamlar bilen gatnaşyp, ýani bize gerekli adam, Türkmenistana täsir etbiljek adamlar bilen gatnaşyp, olara günden göni hatlar ýazýar we günden göni problemalar aýdar.
aýdýar. Egerde şul problemalar ya şu ardalar ya şul haýyşlar ertir soňky çykyşyma çelli gelse men onu çykyşlarda aýdar. Egerde soňky çykyşdan soň bolsa, ona geljek hatlarymda men hökman beýan edip geçen sebäbi biz diňe bir konferensiýa geçiremiz. Biz günne bir topar gurumlar bilen, bir topar adam hukuklaryny goýan halkara gurumlar bilen, daşy işler ministrleri bilen, bir topar döwletleriň ýolbaşçylary bilen, senatlar, parlamentarlar we deputatlar bilen aragatnaşyk günne saklap durdy. O ýerde de şu hatlary, bolup geçen zatlary düşündürüşi, gepleşiklerimizde tasdikleýän her wagt. Şoň üçin diňe konferensiýada hemme zat aýdylýar, şoňdan utorýar diýilýän zat ýok. Günne de şulagda halkara derejesinde işleýär. Doğru. Inni Murat yine de bir iştaýda menne bir teklip döredi. Eger de siz häzir etçenni devletin lideri hökümünde Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin lideri hökümünde gatnaşan bolsaňyz, halkara forumlary, halkara konferensiýalary, şol sanlar şu adam hukuklaryna bagyşlanan OBSE-nyň ýagny Ýewropada hyzmatdaşlyk hem howpsuzlyk guramasynyň geljekdäki konferensiýalaryna inni belki de alternativ usullu erkinlikde saylanan halk prezidenti hökümünde özüňizi hasap aldyrarsynız. Bu mümkinmi? Şu barada pikir etdiňizmi diýýän? Men pikirimçe ýam wagt boldy. Siz ýam Ýewropa derejesinde de, dünýä derejesinde de Türkmenistanyň adynyň doğrudan şeýle erkinlikde saylanan prezident hökümünde gatnaşmaly hem Türkmenistanyň graždanlarynyň arzy hallaryny, sosial ýagdaýyny, çekýän jebirlerini bütün dünýä ýaýmaly, ýetirmeli. Şu mümkinmi? Siz geljekde belki özüňizi eýýäm täzeden hata baldyrarsynız OBSE-de de. Ol hem zat mümkin dünýäde. Onun metodlary var, mehanizmlary var we instrumentlary var. Ine masal üçin şu men guruluşdum. Türkmenistan boýunça we geçirilen netijeler boýunça olar biz olary konferensiýa çağırdyk. Ýürütürleşdirilen Türkmenistana bagyşlanýan konferensiýa. O ýerde diňe Türkmenistanyň adama hukuklary ýa-ni konstitusiýon haklar, ikinji graždan jemgyýeti, üçünji azat metbuat boýunça ulu konferensiýa geçirecek bolýar. Onu Warşawada ýa Strasburgda intek görýär. Ýöne men guruluşdum. Olaram başlygyny biz gatnaşar. Ve şu yerde şu mesele doğru neticede seyrederse şu yerde çözüldüm berdik. Yani kuruluş koyduk. Bu zatları men isteyen şuraya etçek deyip bolanok o mekanizmlar var. Şunun üstüne bizi işlep duruz. Hükman suratda bize inanan adamların, bize ses veren adamların yani seslerini ve haklarını korar. Onu hükman yetirir. Doğru. Bir öğrenmeyim Murat. Inni şu yankı şol inni yansılap soru berýänler ya yaman niyetlen soru berýänler ol bir aýry ýöne size ses veren gaty ullokan köpçülük var. İki gezekde ýalňyşmasam şol saýlawlara 600 000-dan gowrak adam gatnaşdy. Hem de şolun birincisinde 208 000 adam iyileşlenmesi size ses verdi. İkincisinde de näçe şol sizin ýadyňyzda ikinci aýlawda 117. Diýmek jemi 320 000-dan gowrak adam size ses beripdir. Şol 320 000 adam inni sizden belli bir hereketlere garaşýar. Şoň üçin şol adamlaryň erk ýytyýaryny sizinni beýan etmeli. Eger de şu meselede gerek nähiller bir hukuk tarapyndan ýa bolmasa beýleki dokumentasiýa meselesinde nähil kömek gerek bolsa şol halkara derejesinde döreden geňeşimizde şunu gelen soňky konferensiýadan gelen soňky ýürüýte geňeşeliň şol kömekleri biz size şo kömekleri bereriz. Ondan şu işi bir neme janlanyrsak gowularymy kadip men hasap edýän. Inni men başga sorum ýok. Eger ertir çykyş etjek bolsaňyz gene de ertir onda biz şunu ýa duşşort gysgaça ýöne sizin özüňiziň bir goşuşak zadyňyz bolsa başlygyny aýdym. Häzir
Türkmenistan'ın ýagdaýy diňe Türkmenistana baglanýan, diňe Türkmenistan halkyna baglanýan, diňe Türkmenistan opozisiýasyna baglanýan. Umumy ýagdaýlar kynlaşyk gidip otyr. Biziň regionymyzda bir topar regional oýunçylar Rossiýa, Tursiýa, Hytaý ýani gymylap başlady. Sebäbi Rossiýa güýjüni ýani ýitirip başlady. Ünsüren bolsaňyz Türkmenistanda şu bir kunlukda parlamentlaryň arasyna halkara diýmek, diktator halklaryň arasyna bir 4-5 halkyň arasyna geçirilen Halkyň däleni diktatorçylyk döwletler o bar. diktator döwletleriň arasyna geçirilen halkara parlament ýani hyzmatdaşlyk geçirildi. Elbetde ünsüren bir diktator ýurt, başga bir diktator ýurtda oňam ýol boşda bir narkoman Berdimuhammedow şo ýygyna geçirýär. Näme garaşýar ondan? O diýmek näme? O diýmek Rossiýa Türkmenistany ýuridik taýdan eline aljak bolýar. Türkmenistana parlamentiň üstünden bir topar hyzmatdaşlyk siyasi tarapdan, harby tarapdan, ykdysat tarapdan, sosial tarapdan bir topar boşlary Türkmenistana gol çekdirip Türkmenistan boyun aldy. O zatlar ne Türkmen halkyndan soruldy, ne Türkmen halkynyň ýani halkdan çykan agzalar, mejlisiň halk maslahatynyň hakyky agzalar bolan bolsa, onda olar durdur o zatlary. Türkmen halkynyň bu geçirilen waka, mereka hiç il dahly ýok. Diňe Berdimuhammedow öz ýani wezipetini ýitirip duranyny görüp, özüni güýçlendirjek bolup Putiniň aýagyna ýykyldy. Şoňla. Eýem ýani Türkmenistana Russiýadan zarubejny ýani daşary ýurt moliymi diýip Türkmenistana ýüýte mekdepler açyljak, Russiýanyň ekspansiýasy boljak. Men şu ýerde bir zat Türkmen halkyna düşündirjek bolýan. Menim öňkü Sowet Soýuzynyň gowy zatlaryny gowy görýän. Ýöne siz bir zatda hiç ýalňyşma. Öňkü Sowet adamlary ýok. Öňkü Türkmenistan 48-nji ýylda ýani Aşgabat ýertireden soň Petrawdan soň gelip bize kömek edip biziň bilen çörek paýlaşyp, bize produkty berip, bizi galdyryp eden Rus halky galmady. Häzirki Rus halky banditler. Rus halkda günah ýok. Rus halkyny dolandyrýan adamlar banditler. Bular Türkmenistana gelse, seni Ukraina ýaly ýararlar. Seni Gruziýa ýaly ýararlar. Seni ýani Azerbaýjana, Ermenistany urudan ýaly ýararlar. Gazakstany goşunlaryny gelip 1-nji ýanwarda ine bolup geçen märekeleri halka atyp gitdiler. 2-nji ýanwarda. 2-nji ýanwarda halka atyp gitdiler. Ine şu ýaly häzirki Russiýa döwleti öňki biziň garaşýan ortalarymyz ýalylar. Öň Moskwa baranda köçeden bir daha soranda sana köçü görkezýärler, akydýärler şo ýere. Häzir Moskwa baryp soraý bir daha. Dokumentyň barlap gün ýygnaýar. Olar ýaly üýtgede o döwürler. Bir topar adam uklap ýören bolsa, ol habarlar Russiýanyň habarlar programasyny görüp hemme inanýan bolsa, o ýerde dogry ýalan gitdi. Menim Rus halkyny gowy görýän ananyň ýöne häzirki Putiniň alyp barýan siýasaty biziň Türkmen halkymyza gaty hoply. Şonuň üçin gaty berip duran adamlar biz öz garaşdyrlygymyzy ýitirmeler. Kim bolaýsyn? Şu neçeli ýitirilmedimi? Ýitirilmeler. Biz Ruslar bilen doly, deň ýagdaýda gatnaşyk gurmaly. Biz ayaga da ýykylmalylar. Biziň ýolbaşlarymyz diýip iksan narkoman olaň aýaklaryny ýalamalylar. Biz şo narkomanlary aýyrmaly. Biz Türkmenistany bütün dünýäde uly, gowy derejede we arasda ýani agryl derejede saklamaly. Şoň üçin onu diňe demokratik opozisiýasy şu ýollary teskitläp biler, görkezip biler. Gatnaşyňdy golan demokratik opozisiýa. Sizden haýyş. Tamam. Doğru. Ama yankı aydan nemeňe menem üns verdim. Valentina Matviyenkany berdiler da Orsiýetden. Valentina Matviyenka diýmek näme? Şu Türkmenistanda bir uzak wagtyň dowamyna ol barp 70-nji ýyllardan beri Maya Molla diýip bir aýal oturdy Skada, Merkel komitetde. Ol şu türkmeni ösdürmän saklan adamlaryň biri. Onu soňam eser ýykylandan soňam minni bir soraw etmeli,
suda çekmeli, şol Sovet döwründe türkmenin intelligensiýasyny idarlany üçin maýamolla gaty köp iş edendir. Türkmen intelligensiýasyny, ýazgy şahyrlaryny, kompozitorlaryny, kinoçylaryny östürmän saklamak üçin olayal depesinden basyp oturdy ama bizim şu telewizionyada işleýäkem ýadyma düşýärdi. Sehel bir şu türkmenin ağasyny ağlayan gepleşik ýazdygymyz şakyrtadyp şol nemäni, şol gepleşigimizi elimizden alyp skak ederdiler. Onun adamlar hışuş edip gürleşerdiler koridorda onunla maýamollaň addyny äkidilipdir planyň gepleşigi diýip. Hut men öýden bir näçe gepleşigim şu maýamollaň ýaşaň töwründäki ornatarlarynyň gelen karary boýunça efire goý berilmän ýatyryldy. Mysal üçin göskönü mysal getirsem anyk men Atatajanov, ýani şahir Atatajanowyň dörejiligi hakyny ýadan 1,5 saatlyk gepleşigim hut şol maýamollaýwan hemde esasan şoň beren buýrugy boýunça KGB-de gatnaşypdyr diýerdiler de ýöne KGB ne derejede gatnaşanyny bilmek kyn olarmy da ama samanatyndan suw ýörýärler-de. Ýöne şu maýamollaň şol ideologiýa bölüminiň çykaran nemesi boýunça, netijesi boýunça taýyn gepleşik eýen programmada duran gepler aşawat diýip bir programma neme çıkýatda Murat ýadynda bolsa gaziet çıkýardy. Şo gazietde eýen duran gepleşigi ýatyrdylar. Ine bir anyk mysal. Başga da şoňaly bir näçe gepleşikler men şu maýamollaň pitwaty bilen ýatyrly. Indi şu wagt Türkmenistana gelenem şol Valentina Matviyenko diýilýän edir şu maýamollaýwan ekiz taýy. Şonu Türkmenistana iýerdiler. Indi Türkmenistana ol gelenne dediňe bir maksat bilen gelýär. Gaty dogry bellediniz. Şu Türkmenistany täzeden el almak üçin, Türkmenistanyň azatlygyny gysmak üçin gelýär. Oň üstesinde de Türkmenistanyň ýol başçysyna Berdimuhammedow neme diýdirýärler-de. Ine Türkmenistan bilen Orsiýet strategik partner diýerler. Strategik neutral döwlet, ýani bir tarap döwlet hiç kim bilen, hiç bir döwlet bilen strategik partner bolup bilmeýär. Ol ähli döwletlere deň garamaly. Eger de şu Şweýçariýa bütün dünýäň banklarynyň pullarynyň yerleşýän ýeri bolan Inabral banklarynyň dünýäň hem pullarynyň uly pullaryň saklanýan ýeri bolan Şweýçariýa neutral ýurtda bir tarap ýurt. Eger şo men Amerikan Birleşen Ştatlarynyň strategik partner diýse, şondan soň şo banklary ynamdan açardy. Hemme kişi şo taýdan şol Şweýçariýadan öz pullaryny çıkarardı banklardan. Türkmenistanyň yankı inni milli meclisinin başlygy bolup oturan Berdimuhammedow hem de hamana goşadyrlar için prezident bolup oturan Serdar Berdimuhammedow näme edip näme oýup berenlerini bilen oklar. Bular heme şehit boljak, hem diri gelecek. Sen ýa bir tarap bolmaly, ýa-da kimdir biriniň strategik partner bolmaly. Bulan ikisi bir ýere sygyşany. Her gaýdy bir zat bilen bir-birine gapma garşy. Ana bolýar Murat buňlukça şunuň bilen gepleşigimizi geçirip otursam bolarmy kadýan? Näme pikir edýäňiz? Men bir aýtjakladymmy? Ýa-o, aýdyn. Soraw gelip başlady. Hormatly gatnaşlar, biz size öňüm aýdypdyk, saýlawlar, prezident saýlawlary geçer. Siz de köp saýlamaly bolsaňyz, sebäbi o siziň durmuşyňyz, siziň watanyňyz, siziň topragyňyz, siziň derýalaryňyz, siziň kenarlaryňyz, siziň ýa-ni howuzlaryňyz, siziň çağlaryňyz Türkmenistanda ýaşaýar. Şoň üçin siziň tek parlamentdan saýlarsyňyz, hekimlerem, polis departament hemmeler saýlap seçip, gowuzdan gowuza saýlap öwrülersiňiz. Saýlawlar inni başlady. Inniki geljek saýlaw konstitusiýa. Şoňa taýýarlyk görüň. Biz ol gepleşiklerimiz başlar täzir halkary gurumlarda işler ýatışan soň, ýani konstitusiýanyň üstünde işlerse konstitusiýany saýlar. Häzir 23:00 İstanbul wagty bilen men TikTok'da siziň soragyňyza aýratyn jogap berjek. Şoň üçin şu günlükçe sag bolun. Biz siziň üçin hereket edýäs. Bize hiç kim aýryp tölenok. Hemme hereketler öz çykdyjymyz edýäs. Bizi golýan bir näçe adamma olurda köp taňýarkadyn bizi golýan hemme watandaşlarymyza da uly üstünlükler we taňýarkadyn golýan. Tamam. Bolýar Murat birin gepleşigimize gatnaşyp adamlara öz halkymyza gyzykly maglumatlary bereniňiz üçin Wienadan köp sag bolun.
Ertirem ondan sağlık bolsa edil şu atlar bile yine de efire çıkar. Hem de täzelikler sizin eden çıkışınızdan soň nämeler bolup geçti şonu täzelikleri gurrun berseniz gyzykly bolar bizim tomoşaçylarymyza, halkymyza. Ona näme mehriban illeşler şunun bilen biz bu gepleşimizi geçirip oturýar. Yine de efirde duruşança hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Hormatly dinleýär.